Hemmeňe salam, hormatly ýaşlamyz. Bilşiňiz ýaly bugünkü gurrun döşlüğümüziň temasy, ýani bugünkü webinarymyzyň temasy diýsegem bolýar. Önümüzdäki ýyllarda iň köp talap ediljek kärler we gerekli boljak ukyplar barada bolar. Tema diýseň, gyzykly we aktual temalaryň biri hasaplanýar. Sebäbi soňky döwürde ýani teknologiýanyň ösmegi bilen käbir kärler modadan gaçýar, käbir täze kärler ýüze çykýar. Elbetde biz hem hani ýaşlar hökmünde şular ýaly täzeliklere, şular ýaly ýetgeşmelere taýýar bolmamyz gerek. Sebäbi bilşiňiz ýaly bäsleşik soňky döwürde gatysýa, olardan iň bolmanyna saýlanmak üçin hem biziň belli bir aýratynlyklarymyz bolmaly. Şoň üçin hem şu wagtdan hani özümizi taýinlar ýaly haýsy urlaň ösýänini görmek üçin nesip bolsa şu tema barada size käbir maglumatlary we elbetde de käbir tejribelerimi paýlaşar. Men bu makalany taýinlamak üçin Dünýä Ykdysady Forumunyň geçen ýyl ýanwar aýynda çap eden makalasyndan peýdalandym. Makalanyň ady Jobs of Tomorrow, ýani ertigiriň kärleri adly makalasy. Dünýäniň Ykdysady Forumuna hani taryhyna bir göz aýlasak, bilşiňiz ýaly ýani nemis ykdysadçysy Karl Schwab tarapyndan 1970-nji 71-nji ýylda esaslandyrylýar. Häzir hem şoň ýolbaşçy hökmüne dowam etýär. Dünýä Ykdysady Forumy dünýäniň iň uly ygtybarly guramalarynyň biri hasaplanýar. Şoň üçin elbetde olaň çap edýän makalalar hem şonça ygtybarly diýip bilinýär. Bu gurama bilşiňiz ýaly her ýylyň umumyň ýanwar aýynda 120 döwletden 3000 ýakyn adam gatnaşýar. Bu ýylky gurama geçirilmedi. Eger araňyzda ýydarlayan we habarlar okuyan ba bolsa, bu ýylky gatnaşyk ýani pandemiýa sebäpli Singapura geçirildi. Aslında bu ýani gurama ýygnak bilşiňiz ýaly Şwýtsariýanyň Davos diýip bir owajyny geçirilýär. Bu ýylkyny gurama Singapura geçirildi we 13-nji 16-njy maýda geçirilmek üçin şeýle bir mailnama neşir edildi. Dünýä Ykdysady Forumuna elbetde gatnaşmak üçin size çakyly uğradylýar. Ýöne aýratyn özüňiz gatnaşmak isleýän bolsaňyz, elbetde bärik belli bir meçherde pul tölemeli bolýaňyz. Ýani şahsy öz adyňyzdan gatnaşmak üçin $19,000 başlaýan aýtýarlar. Eger kampaniýa bolup gatnaşmak isleýän bolsaňyz, ýani firma adyndan gatnaşmak isleýän bolsaňyz, elbetde bu ýani agdalyk pajynyň $200,000-dan $700,000 barabardygyny belläp geçýärler. Bu gurama bilşiňiz ýaly dünýäniň uly liderleri, ykdysadyýetçi, syýasy, ýani ilim işgärleri we elbetde ýani uly kampaniýalaryň ýolbaşçylary gatnaşýar. Bu taýda globalny meseleler çözülýär, elbetde şolara çözgüt tapmak üçin üstüne işlenýär. Ne geçen ýyl ýa-ni belleşim ýaly ertigiriň kärleri adly makalany çap etmek üçin aşagda da görüşüňiz ýaly 3 tany gurama gatnaşýar. Burning Glass Technologies, bilşiňiz ýaly bu dünýä dähmet bazarynaky bolup geçen ýani täzeliklerden habar berýän bir firma. Burning Glass Technology üssü bilen ýani firmalar, kärhanalar olardan maglumat satyn alýar. Yani misal üçin haýsy işgärler näme iş gözleýänini ýa-da firmalaryň haýsy işgär gözleýänini barada edil şo wagt size maglumat çykaryp ýani statistikasyny berip bilýän bir gurama. Ygtybarly guramalaryň biri, şoň üçin hem uly kärhanalar, firmalar bu gurama bilen işleşýärler. İkincisi Coursera, ýani beýleki ady Massive Open Online Course System diýilýär. Yani 2017-nji ýylyň umumyň maglumatyna görä 82 milyon agdatynyň badygy hasaplanýar, çaklanýar. Bäsleşik göstərýär belki häzir köplenem bolmagy mümkin, adalarym bolmagy mümkin. Sebäbi maňa meňdeş Udemy, ýani Khan Academy, Google'un öz käbir umumyň online platformalary ýüze çykdy.
Şoň üçin hani bäsdiş öseni sebäpli bulanam agdalarynyň sanyny elbetde üýtgendir. Kurslar an bilşiňiz ýaly Stanford Üniversitetining iki sany ýanky professor tarapyndan gurulýar. Ondan soň bu ýanky platforma ulolýar. Oňa käwür uly kompaniýalar goşulýar, IBM diýdi, Microsoft, ýanky Macintosh ýaly umman firmalar goşulyp şeýdibem uly bir platforma halyna gelýär. Elbette bu platformada dürlü urlardan ýanky kurslara gatnaşyp sertifikat alyp bilýäňiz. Şoň üçin giňden ýaýran bir platformanyň biri. Bularam elbette şol maglumatlaryny Dünýä Iqtisady Forumuna berýärler ýa-da satýarlar. Üçüncüsü LinkedIn. Eğer araňyzda işleýänler bar bolsa ýa-da bilemok elbette göz aýlan bolsaňyz, LinkedIn işgärleri bilen ýanky iş berýänleri bir platformada jemleýän ägirt uly umman kampaniýalaryň biri hasaplanýar. 2021-nji häzirki wagtda 760 milyon agdasynyň badygy ardalyp geçilýär. 260 milyondan gowram aktiv kullanýan agdasynyň badygy bellenýär. LinkedIn diýsem ägirt uly kampaniýa, hakykatdan uly bir platforma. Eger bilmeýän bolsaňyz, özüňizden bir göz aýlan, öz rezumeňizi, ýa-ni CV-ňizi ýa-da terjime halyňyzy taýinlap, prototypda özüňizde değişdirýärleňiz oňa gawat gelýän bolsa, siziň umman salygyňyza yüzlenip paty bererler. Ma diýişim ýaly şu 3 gurama ýanky şolar ýaly makalaň taýinlanmagyna, çap edilmegine kömek edýär. Şimdi bu 3 makala, 3 ýanky firma öňümüzdäki ýyllarda has öňe çykjak kärleri we öküpleri 7 san bölümde jemleýär. Birem nesip bolsa şu 7 bölümde şunky gurrundaşlygyny jemlär. Men bulary we bundan soňky geljeklerin hemmesini, terminleri, düşünürilişini, kesgitlemelerini ingliz tiline ýazdym. Sebäbi soňky döwürde eger ünserýän bolsaňyz, ýanky uly ägirt firmalar ýa-da hatda kiçik firmalar muňa değişli. Öz mysal üçin özüne gerek iş ýerlerini, ýanky pozisiýalaryny, ýanky umman edýän işlerini ingliz tiline ýazyp başladylar. Şoň üçin siz hem häzirden umman şu datlara taýinlik görseňiz, umman gowy bolarym kady, ýani elbetde artyk maşlyňydan bolar. Şoň üçin men bol şeýaly goýdum. Elbette öz düşünürşümi, öz kesgitlemelerimi gurrundaşyp dowam edip durka men size getirmekçi. Ne birinjisi görüşüňiz ýaly data we emeli intellekt. Data and artificial intelligence diýilýär. İkincisi inženýerçilik we bulut hasaplamasy, ýani engineering and cloud computing. Üçüncüsü adamlar we medeniýet. Adamlar bilen işleşýän, türlü medeniýetiň işgärleri bilen işleşýän umman kärler. Önüme sürmek, product development elbette önüme sürmek ýanky möhüm semalan biri bolup durýar. Sebäbi adamlaryň arzulary, talaplary diýsen günnünden üýtgeýär, şoňa görä sen hilini ösürmeli bolýan, şoňa görä täze dizaynlar çykarmaly bolýan. Umman bulan möhüm semalan biri hasaplanýar. Beşincisi marketing satu we onuň mazmuny, muňa düşünmek. Şoňa değişli kärlerin ön plana çykjakdy aýdylýar. Altıncısı gözewçilik ýa-da ide hünärleri, ýani care professions diýilýär. Bu esasan saglyk ulgamyna değişli kärler diýip gözewine getirip bilersiňiz. Yedinci tem ekologiýa değişli hünärler, green professions hem diýilýär. Man ünserýän bolsaňyz esasan ýanky birinji, ikinji, hatta 4, 5, 6, 7 içinde de hemmesinde diýen ýaly umman IT ulgamy has öňe çykjakdy şu wagtdan aýdylýar. Elbette hemmekşi IT ulgamyna öz ornuny tapmaly diýen bir düzgün ýok. Sebäbi adamlar bilen işleşmeli, adamlaryň psihologiýasyna düşünýän kärler hem gerek, elbette olaň saglygyna seretýän kärler hem gerek. Şoň üçin öz ukuyňyza görä, öz talantlaryňyza görä, öz bilimiňize görä siz hem şul ornundan birini eýläp bilersiňiz. Ne geçelim birinji bölüme. Data we emeli intellekt. Muňa değişen hünärler şular diýip bellenýär.
Birincisi artificial intelligence specialist, yani emeli intellekt hünermeni, yani kompüterlerle işleşen hünermen. İkincisi data scientist, yani maglumat ilim işgäri, maglumat hünermeni. Üçüncüsü data engineer, yani maglumat injineri. Dördüncüsü big data developer, yani ulu datalarla işleşen önürcü ya da hünermen diýsem bolýar. Bilşiňiz ýaly biz maglumat döwründe ýaşaýas. Hakykatdan hem maglumat käbir kampaniýalar üçin, käbir guramalar üçin gaty ägert uly rol oýnaýar. Mysal üçin bolmana bir satyşlaryňyza seretjek bolsaňyz ýa-da bir mysal üçin Facebook, Instagram, Twitterden ýa-da bir zatlar çap etýän bolsaňyz makalalaryň okulanlygyny ýa-da like goýulanlygyny ýa-da aýsam moza bir zadyň ýeşireden zadynyň halananyna seretjek bolsaňyz ilki bilen näme maglumatlara seretýäňiz, maglumatlary seljerýäňiz. Elbetde şu maglumata dişliňman kärlen, hünerlen öňe çykşaby şu wagtdan bellenýär. Uman bil we bundan soňky aýtjak kärle mesafanam 20-nji we 25-nji ýyla degişli diýip çaklanýar. Elbetde käbir üýtgeşmelerem bular wagtyň geçmegi bilen täzelenip durar. Geçen ýylyň makalasyna görä umuman öňümüzdäki 25-nji ýyla çenli az öňe çykjak kärler şular diýip bellenýär. Ne soňky data analyst, yani bulam datalary analiz edýän, olary jemleýän, bir ýerde üstünde işleýän hünermen. Analytics specialist, yani analitik hünermeni. Analytics consultant, bulam analitik maslahatçysy. Data consultant, maglumat maslahatçysy. Business intelligence developer, yani emeli iş, emeli intellekt, umuman önürcüsü ya da iş yani iş alıp baryan umuman önürcü diýsem bolýar. Elbette bu kärlere degişli ön plana çykýan, yani top skills ukyplar diýeli. Şular diýip bellenýär. Umuman şu sektorlarda mysal üçin iş gözleýän adamlar esasanam şu ukyplara az üns bermeli aýdylýar. Ne birincisi data scientist ýa-ni belläp geçdik, maglumat ilmi, onu düşünmek. İkincisi data storage technologies, yani datalar bir ýere jemläp, onu saklap, bir ýerde gorap bilýän tehnologiýalara düşünmek. Development tools, yani ösüş gurallaryna düşünýän ukyplar. Management consulting, yani işin dolandyryşy, onu maslahaty. Web development, bu düşnükli webin ösüşüne, website'laryň ösüşüne kömek edýän gurallar. Digital literacy, digital sowatlyk hakykatdan hem soňky döwürde gaty möhüm rol oýnaýar. Bir Instagram, bir Facebook, ýa-da Twitter ýa-da aýsam platforma, LinkedIn, Udemy näle işleýänligine düşünmek üçin elbetde siz käbir zatlar okumaly, gözden geçirmeli, ide etmeli bolýaňyz. Bulam gaty möhüm rol oýnaýan zatdan biri. Elbette bäz teşlenden saýlanmak üçin bu zatlara siz hem üns bermeli bolýaňyz. Scientific computing, yani ilmi hasaplama, datalar bilen işleşen ilmi hasaplama. Computing networking, computer ulgamy diýip belläp geçeriz. Ene şulardan ibaret dolar, şulara üns beriň diýerler. İkincisi injenýerçilik we bulut hasaplamasy. Yani engineering and cloud computing diýilýär. Cloud injenýerçiliğine düşünükli. Cloud computing bilişiňiz ýaly bir ýerde internete bağlanyp ýa-da Wi-Fi bilen ýa-da yani 3G bilen bağlanyp size gerekli maglumata yetmek, elbette onu almak, kullanmak ýa-da birine uğratmak üçin şu ulanýan sistema cloud computing diýilýär. Suratda da görüşüňiz ýaly. Ýene şulara degişli öňe çykjak kärlerim şular ýaly. Yani 6-7-8 tane maddede bellenýär. Birincisi site reliability engineer, yani cloud computing'a degişli. Yani site'in ygtybarlygyna seredýän injenýer. İkincisi Python developer, yani Python öndürjüsi, Python programmasyny bilýän, Python programma dillerinden biri bolýar, JavaScript ýaly. Full stack engineer, bu backend bilen frontend ikisini bir arada alyp barýan injenýer. Backend esasen yani programmaların arka fonu bilen işleşen, yani kodlaması bilen işleşen injenýer. Frontend olsa yani ön tarafı klient bilen işleşen injenýer diýsem bolýar.
Elbette bu ikisini cemleyen de full stack engineer deyilýär. Software developer elbette programma düşünçülüğünü bilýän, ona düşünýän, ona bilýän hünärmene deyilýär. Platform engineeri platformalara düşünýän, ýani LinkedIn ýaly, Coursera ýaly, mysal üçin sizin ýol bilet ýaly platformalar üstünde işleyen engineer. Cloud engineer, ýani bulut engineeri, DevOps engineer, development and operations denilýär. Bu ýani operasiýalaryň ösüşüne kömek edýän engineer, ýani bir işin ösmegine kömek edýän engineer. Cloud consultant, cloud maslahatçysy, DevOps manager, ýani DevOps engineering başlygy, müdiri bolýar. Technology analyst, bulam teknologiýa analisti, hünärmeni bolýar. Uman teknologiýa düşünýän, şolary analiz edýän, uman öňümüzdäki ýyllarda haýsy platformalaryň asyňa çykjagyny şu altdan keskitleyen ya da çaklayan uman ılım işlerine ya da işlere hünärmene diýilýär. Ne bu kärlere değişli öňe çykjak ukuplarym şular diýip bellenýär. Development tools ýa-da belläkeşdik, ösüş gurallaryna düşünýän. Data storage technologies ýa-da maglumat ılymyny, maglumatlary seljerip olar bir ýerde saklap gorap bilýän teknologiýalara düşünýän. Computer, human computer interaction ýa-da kompüter bilen adam arasyndaky gatnaşyga düşünýän. Umman hünärler ýa-da ukuplar diýeli. Technical support, bilişini veya bulam soňky döwürde has inserleyen ýa-da ukuplan biri bolup durýar. Sebebi men köp baştan geçirýän. Mysal üçin iň bolmaganda bir mysal berelim. Ýa-da men bir banka ötýän şeýlerämi? Banka ötýän bir zat uğratjak bolýan, pul aljak bolýar, pul uğratjak bolýan birine, mysal üçin ýa. Bar ýa-da oşat ýa-da bankyň işleri size näme diýär? Şu wagt bagyşlaň biziň programmamyzy işläne okşaň üçin pul uğratyp bilmersiňiz ýa garaşyň ýa-da soňrak geliň diýip aýdýarlar. Ýa-da şu taýda şolaň ulanýan, şu bank ulgamyny, bank sektoruny ulanýan programmalaryna näme alyp çykýar? Şu näme alyp aradan aýyrmak üçin ýa-da tekniki gollaw berýän işler bilen hawaraşylýar. Elbette bu diňe bir mysal bank ulgamyndan berilen ursa. Elbette saglyk sektoruna ýa-da beýleki ulgamlarda da şular ýaly näsalyklary ýüze çykarmakdy, şuňa düşünýän, programmany bilýän, programmadan başy çykýan adamlar gollaw bermegi hakykatdan hem soňky döwürde gaty ösýän kärleň biri. Şoň üçin bir programmanyň işleýişine düşünýän bolsaň, ukybyň wagt elbette senem şol urdan gidip bilersiň. Business management iş dolanýşy, umman işleň dolanýşy düşünükli. Digital literacy, ýa-da diýişim ýaly digital sowatlyk. Computer networking, ýa-da computer ulgamy. Employee learning and development, ýa-da işlerlerin ösüşüne kömek edýän, olara bir zatlar öwredýän ukuplar. Olar elbette işlerlerin sen ösdürmeli bolýan, ýa bäs teşkilisini ýaly ösýär. Beýle kompaniýalardan galmajak bolsaň sen öz işlerlerini belli bir wagt ýa-da käbir kurslara uğradyp olaram ösdürmek bilen bolmaly. Man şu zatlarda ünsürmemizi maslahat berilýär. Web development, web ösüşüň umman buna seredýän ukuplar. Software development life cycle, ýani bir önümi başta öndürüp, onu test edip, ondan soň işe goýmak, ýani näsalyk çykanmadan onu aradan aýryp, täzeden işe goýmak ýaly prosesleri öz içine alýan, baskançaklary öz içine alýan umman sistema düşünýän ukuplar diýsem bolýar. Üçüncü, adamlar we medeniyet, people and culture diýip gidiyor. Elbette bulam gerekli ve öňe çykjak umman hünärleň biri. Bunun içine mysal üçin psikologlaram goşup biler. Esasen pandemiýa döwründe bilýän-de, ondan öň we soň ýani psikologik tarapdan näsalyk bolýar, adamlar käwirlen alady diýen, olar eýle belýär işini yitirenler bolýar. Umman şolara gollaw bermek üçin psikologiýa mysal üçin ulgamynyň ösçegini häzirden aýdýarlar. Ýa-da mysal üçin daşy görmek ýaly adamlar ýakyn kompýuterlerini işleşip daşy görmek ýaly kynçylyklar boljagam häzirden aýdylýar. Mysal üçin şolary bilýän, şolary düşünýän umman analitiklan ýa-da lukmanyň hem öň plana çykjak diýip aýdylýar. Muň içine aşpezler hem oýup biler. Elbette adamlar hem nahar ýemeli bolýar. Ýa-da mysal üçin gowja datly bişirýän ýa-da
hünermenlere buna goşup biler. Yani esası yankı makalada bellenip geçilen uğurlar şular deyip bellenýär. Birincisi information technology recruiter. Yani informasiya teknologiýasyna düşünýän, işe alýan hünermen. İkincisi human resources partner. Bulam bilşiňiz ýaly kadrlar bölümü diýerler de. Häzirini has yani dünya derecesinde ki termin ulanýarlar HR department dip eşitýän bolsaňyz. Human resources diýilýär. Yani kadrlar bölümünden işleşen bölüm. Ama misal üçün yani LinkedIn'e misal verdiler. Aslında her kampaniýanyň özünde kadrlar bölümü bolýar. Yani kadrlar bilen işleşen bölüm bolýar ya da adam bolýar. Ki halatlarda misal üçün yani ulu kampaniýalaryň kadrlar bölümü eğer gözleyen iş yerini tapıp bilmeseler, yani LinkedIn ýaly ulu platformalara yüz tutup, şolardan yani özlerine değişli özlerine gerek iş yerlerin rezümelerini ya da yani tercüme allarını, CV'lerini satın alýarlar. Buna misal ýokmyn elbetde şonu berdiler. Talent acquisition specialist, yani talantları ýüze çykarýan hünermen. Business partner, iş partneri, bunu LinkedIn'e şonu misal berdiler. Human Resources Business Partner'ım elbette yankı kadrlar bölümünü işleşen iş partneri deyip ataplap bilersin. Ama şu buluvama değişliyor çıkacak. Yine kârlar şular deyip bellenýär. Top skills yankı hünerleri recruiting, talantlı, ukuyplu işgärleri gözläp tapmak, olary iş almak. Ýaly ukuyplara bolan düşünýän adamlar. Human resources kadrlar bilen işleşip bilýän, kadrlaryň işleyişine düşünýän ukuyplar, business management, iş dolandyrşyna düşünýän, project management, proýekt taslama dolandyrşyna düşünýän, people management, ýani adamlaryň dolandyrşyna düşünýän, compensation and benefits, bulan gaty ünsürmeli zatdan biri, eğer şu ulgamda işleýän bolsaň we kadrlar bölüminde işleýän bolsaň, hakykatdan compensation ýani aylık hakkı ve işlerin dolu hakları bolýar ve olan aýratyrlyklary bolýar. Mysal üçin öňkü döwürleri gözegime getirýän bolyn, öňkän bir şertnama ýa-da kontrakty kän serilen noktada bir iş tapan adamlar derrew ýani kontraktyň içine seretmän gün gol çekmek bilen bolýardylar. Ýani soňky döwürde ýani adamlaryň elbetde aň düşünjesi mesle sowatlygyň ýokarlanýar. Elbette inniki ýaşlar, häzirki adamlar ilki bilen kontrakt sana hödürlenen wagty ýa-da ýanky şertnama hödürlenen wagty näme diýär içindäki maddalar okuýarlar. Haçan işden çykaryp bilýär, näde çykaryp bilýär diýen ýaly sorawlara jogap berýärler. Şoň üçin siz bir adamy işden çykarjak bolsaňyz, ýanky kontraktyň içindäki maddalara salgylanmaly bolýaňyz ýa-da kanunlara salgylanmaly bolýaňyz. Birden adam sizi işden çykaryp bilenok. İň bolman 2 aý öňünden ýanky duýdurup, onu işden çykarmak ýaly bir mailnama etmeli bolýan we ýa-da işgäre duýdurmaly bolýan. Ýanky duýdansyz işden çykaran ýagdaýynda da elbetde ol işgär gidip sizden arkaýyn değişli organlara baryp sizden dolu hakyny talap edip bilýär. Şoň üçin ne şuňa düşünýän, şu prosesyň näme işleýänligini bilýän hünerlen, ukuyplan has öňe çykjak aýdylýar. Foreign languages bunu aýtmam gerekkä, düşünikli. Ýani daşa ýurt dillerini bilmek elbetde emmek şeňen bilşeýaly häzirki wagtda gaty möhüm meseleniň biri hasaplanýar. Ne dördüncü aýlyk önüme sürmek. Elbetde ýani non-profit eğer girdeci maksat edinmeýän bolsa kampaniýa önüme sürmek elbette ýani möhüm rol oýnanok. Ýani girdeci maksat edinýän kampaniýalaryň esasy maksady ýani çykaran önümini ösürmek bolýar. Sebäbi äl başda da belleşim ýaly adamlaryň talaplary ýani arzulary ütgätdir. Geçen ýyl alınan zady bu ýyl alaslar gelenok. Şoň üçin firmalara näme etmeli bolýar? Ýani müşterileriň talaplaryna laýyk bolan arzularyna, maksatlaryna ýani islebilýän dizaynlaryna laýyk önüm çykarmaly bolýarlar. Elbetde önümlerini ýyldan ösürmeli bolýar.
Sebebi bäsleşik diýsen ýokarlanýar soňky derecede. Soňky döwürlerde esasanam şoň üçin olardan saýlanmak üçin hem elbetde ýani çykarýan önümi göstermeli bolýan. Men bärde şöyle misal ökmünne size Nike kampanyasının ýani sneakerslaryny, krossowkalaryny misal berýän. Misal üçin 83-nji ýyllaky çykarlan krossowka, 2020-nji ýyllaky çykarlan krossowkalar bar. Hakykatdan hem ýanky adamlaryň ýanky talaplarynyň ütgänligini şördenem görüp bilýäňiz. Şu wagt hiç kim ýanky 98-nji ýyla değişli krossowkany alasy gelmeýär. Şoň üçin şo zatlara da firmalar üns bermeli bolýar. Muňa product development diýilýär. Birinjisi şular umman ulgama değişli açykça kärler hem şular diýip bellenýär. Birinjisi product owner ýanky önümiň eýesi. Bul bäze krossowka çykarýan hem boluplar. Ya misal üçin ýmit öndürýän hem boluplar. Ya da program üçinçiligini umman oýlap tapan boluplar. Dürli appslar hem boluplar. Hemmesi içine girýär. İkincisi quality assurance tester. Ýanky önümiň hilini test edýän hünärmen. Agile coach, ýanky agile tälimçi diýilýär-de. Muňa ýanky bir önümi öndürüp başlanmagyny, şo taýda bir problema çykarmagy hayal etmän derrew şo näsalygy aradan aýyrýan hünärmene işgärä tälimçi diýilýär. Software quality assurance engineer bulam ýanky program üçinçiliginiň hiline teredýän inženýer. Product analyst ýanky önüm analisti, önüm analiz edýän kemçiliklerini gözden geçirýän hünärmen. Quality assurance engineer bul ýanky önümiň hiline teredýän inženýer. Scrum master ýanky agile'ın tersine. Bul misal üçin bir önüm prosesi dowam etýän bolsa, bir ýerde bir näsalyk çykan wagty şol prosesi durdurýar-da, şo näsalygy aradan aýyrmak üçin şoň üstünde işleýän master ýanky hünärmen diýsem bolýar. Agile bolsa hiç proses duranok, şol derrew aradan aýyrmak bilen bolýar. Scrum master bolsa konkretni şol meseleni dolu çözýänçe üstünde işleýär we beýleki prosesler durdurýar. Digital product manager ýanky digital önüm müdürü. Delivery leader ýanky bir önümi başdan soňa öndürilýän ýanky prosesi gözden geçirýän, ona gözewçilik edýän hünärmene diýilýär. Näme çykýan okuýuplaram şular diýip bellenýär. Birinjisi ýene software testing ýanky program üçinçiliginiň testi, analiz edilmegi. Development tools ýanky ösüş gurallaryny düşünýän, project management, business management bu ýaňam gaýtalanmy. Man proýektiň dolandyrşyna, işiň dolandyrşyna düşünýän. Data storage technologies ýanky datalar, maglumatlar bir ýerde jemläp ýynaýan tehnologiýalara düşünýän, web development, web saytyny ötüşine kömek edýän. Manufacturing operations önümiň umman hemme operasiýalaryny ölçüne alýan, öňe düşünýän. Digital literacy, digital forwardlyk, leadership, liderlik, software development life cycle'am ýaňam diýişim bir önümi baştan öndürüp onu test edip işe goýmak, näsalyklar bagly aradan aýyrmak we täzeden işe goýmak ýaly prosesleri öz içine alýan umman okuýuplar ýa-da hünärler diýsem bolýar, şuňa düşünýän adamlar. Önümi öndürdim ýa-da ösdürdim hilini şeýlem elbetde esasy maksadym inni satmak bolup durýar. Satmak üçin näme bilmeli, nähili metodlar ulanmaly diýilen ýaly soraulary da çykýar. Elbetde kampaniýalaram buň üstünde işläp, ýörükde aýratyn bir bölüm, departman, ýanky departament ýanky aýratyn bir departament öz içinde umman meýdana getirýärler. Şoň üçin hem ýanky satuw, marketing we onuň mazmunyna düşünýän umman aýratyn bir adamlary, işgärleri öz ýanky kampaniýalaryna alýarlar. İngilizçe ama sales, marketing and content diýilýär. Elbetde bu ura değişli, bu ýanky ulgama değişli. Ene öňe çykjak hünärlerim şular diýip bellenýär. Social media assistant, ýanky sosial media, sosial ulgam, sosial ulgamyň kömekçileri şoňa düşünýän hünärmenler.
Growth hacker yani aytan barsa bir ulgamyň website'ın ya da bir önüniň ösüşine kömek edýän hackerlar. Customer success specialist yani müşterilerin ösüşüne, müşterilerin köpelmegine kömek edýän hünärmen. Social media coordinator bul yani asistanyň koordinatory kömekçisi, man sosial mediany alyp barýan müdür. Growth manager yani growth hacker'ın müdürü. Sales development representative bul yani satış bölümünün hünärmeni. Digital marketing specialist yani digital marketing hünärmeni. Şolara düşünýän, şolary gurnaýan, şoň içinde işleýän, şol ulgamda işleýän hünärmen. Commercial sales representative bul täzirçilik bölümünün vekili. Business development işi ösdürmek, işi dolandyrmak ýaly işler alyp barýan hünärmen. Customer specialist yani müşteriler bilen işleşen hünärmen. Content specialist, writer and producer bir önümi öndürmek üçin, bir önümi reklam etmek üçin şoň contentini düzýän, içindäki hatlan nähil bolan müşteriň ünsün çeker ýaly boljon şu wagtdan çaklayan ya da pikirlenýän maslahatlaşýan we onu öndürýän hünärmenlere diýilýär. Digital specialist yani dijital hünärmeni, dijital ortamda yani ulgamdaky bolup geçýän zatlara düşünýän. Chief Commercial Officer yani täzirçilik bölümünün başlygy. E-commerce specialist and manager bilen yani e-marketing üstünde işleyen ve onun müdürü. Head of Digital yani dijital bölümün başlığı. Enterprise Account Executive yani bugalteriya yani bugalteriyada baş hasapçı diýsem bolýar. Bugalteriya bölümünün başlygy. Iň soňky Chief Strategy Officer yani strategiya bölümünün başlygy. Şul hünärler hasam öňe çykar diýip bellenýär we strategiyada gaty zerur we möhüm meselelerin biri hakykatdan beýleki bäsleşlemden saýlanmak üçin belli bir strategiýadan üstünde işläp şoň bilen ýol almaly bolýar. Şoň üçin hem şolar ýaly hünärlerin hasam öňe çykjagy häzirden bellenýär. Elbetde gerekli boljak ukuplar şular diýip bellenýär. Digital marketing yani dijital marketingde düşünýän, bazarlama düşünýän, social media, sosyal medya düşünýän, business management yani iş dolandyrşyna düşünýän, digital literacy yani dijital sowatlygy bilýän, düşünýän ukuplar. Advertising bilen yani reklama bolýar ya da türkçe mahabatlandyrmak bolýar. Hakykatdan yani kampaniýalaryň hasam ünsürýän bölümlerinin biri bolup dur. Ýörükde şolar ýaly bölümüm var. Reklama edýän bölüm departament bolýar her firmada. Reklama bilişimi ýaly yani firmaň çyptajylarynyň belki de 20-25 götermini barabar çyptaja edilýär. Reklama elbette näme üçin edilýär? Bir önüni birine tanatdyrmak, birine görkezmek elbette näçe köp adama ýetiripden şonça gowy hasaplanýar. Şoň üçin äger tuly pullar aýrylýar. Eger mysal hökmüne bermeli bolsa, mysal üçin 2018-nji ýylda dünýä futbol çempionaty geçirildi Russiýada ýadyňda düşýän bolsa. Ýanky oýunlary tomaşa edýän adamlaryň sany bolsa 3,5 milliard diýip hasaplanýar. Kredit görüň 3,5 milliard ýanky umumy dünýä ilatyny alanynda şoň ýarysy bolýar da. Ana şo taýda mysal üçin bir kompaniýaňyzyň reklamasyny berjek bolsaňyz, bir minutlyk ýanky reklam üçin $100,000 barabar pul tölemeliňizi aýdýarlar. Elbette bir minutda siziň ýanky kompaniýaňyzyň ady şol aşaky setirlerden geçipdiýär. Bir minutla geçen üçin $100,000 ýakyn pul tölemeli bolýar. Ýene 6-njy ide hünärleri yani key professions diýilýär. Bu esasan hem ýaňam belläp geçdim. Saglyga değişli hünärler diýip aýdylýar. Birinjisi medical transcriptionist yani lukman transkriptlaryny ýazýan, lukmanlara kömek edýän transkript diýenim yani türkçe reçete bolýar, orçada resept bolýar da. Mysal üçin käbir lukmanlar bunu bilmeýän bolmagy mümkin. Oň ýanyna ýörükde şo
reseptleri, yani transkripsiyaları yazıyan yürütü lukmanlar oluyor. Yine bu zatlar önümüzdeki yıllarda hasam gerekli olur ve ona çıkardıp belirleniyor. Physical therapist aids, yani fiziki terapi kömekçileri, radiation therapist, yani radyasiya terapistleri, radyasiya, yani elektronik, misal üçün qurollar, enjamlarla işleşen adamlar belki önümüzdeki yıllarda yani radyasiya belki şolar yani meseleler yüze çıkmam mümkün. Şonuň üçin şolara düşünýän terapistler hem köpüler diýip aýdylýar. Athletic trainers, bu esasan hem atletik tälimçileri. Bulam soňky döwürde ösýän yani urlaň biri. Bilişime de misal üçün voleybol, yani ya da futbol ya da basketbol ýaly komandalar, yani ulu komandalar özlerini yürütü atletik tälimçilerini alýarlar. Misal bereýin, Angliýa çempionatyny gözeňden getirin, futbol. Ol ýerde misal üçin iň köp futbol oýnalýan ýerin biri hasaplanýar. Misal üçin 3-4 günne diýen ýaly bir oýun oýnalýar. Elbetde yani oýunçynyň sagdyn bolmagy, olaň has uzak wagtlar oynamak üçin yürütü şolar ýaly athletic trainers, yani atletik tälimçilerini iş alýarlar. Olar şoň üstünde işläp az köp näçe oýnap biler diýip umman kelle döwýän adamlar. Medical equipment preparers, bulam yani medisina değişli enjamları taýýarlayan we ona düşünýän umman hünärmenler, täbi teknologiýanyň ösmegi bilen täze enjamlar ýüze çykýar. Instruksiýalaryny yani okumak, kesitlerini düşünmek hem elbette gerekli bolýan zatdan biri. Şoň üçin ýa-da bularam öňe çykar diýip bellenýär. Veterinary assistants and laboratory animal caretakers, yani bulam soňky döwürde bilýän we güjük we pişiklere seretýän adamlaryň sany köpelli. Şoň üçin elbette veterinarlar hem has gerekli bar diýip çaklanýar. Elbette yani laboratoriýalarda seredýän, olara ýyda edýän hünärlerim öňe çykar diýip bellenýär. Exercise physiologists, yani maşk tälimçisi, recreation workers, bu esasan yani din çalış lagerlaryna ýa-da misal üçin garrylar öýüne şolaň saglygyna seredýän işgärler. Personal care aides, bulam esasan misal üçin çagasy ýok bolsa, öz garry bolsa ýa-da maýyp bolsa, öz öýünde ýekiji ýaşaýan bolsa misal üçin şoň saglygyna seredýän, şoňa kömek edýän umman hünärmenler diýip aýdylýar. Respiratory therapist, bu öýkön terapeuti. Öýkönlere seredýän terapeut. Medical assistants, bu lukman kömekçileri. Fitness trainers and aerobics instructors, bulan fitness tälimçileri we aerobik muallimleri diýip hasaplanýar. İnsan occupational health and safety technicians, yani maşgala lukmany we elbette olan saglygyna, howpsuzlygyna seredýän teknikler hasam öňe çykar diýip bellenýär. Elbette gerekli boljak hünärler hem top skills. Respiratory therapy, yani öýkön keseline düşünýän okuyuplar. Caregiving, yani iyide etmeyen bilýän. Sterile producers and techniques, elbette araççylyga seredýän hünärmenler ýa-da teknikler. Transcription, yani diýişim ýa-da resept ýazyp bilýän hünärmenler. Radiation treatment, yani radiasiya bejerisine düşünýän umman okuyuplar. Medical dosimetry, yani onkologiýa diýişli, yani onkologiýa käbir dozalary berip bilýän, şoňa düşünýän şol ulgamdan habar bolan okuyuplar. Vital signs measurement, yani gerekli saglyk umman barlaryny geçirip bilýän hünärler ýa-da okuyuplar. Simulation, simulasiya. Advanced cardio life support, bulan yürek keselleri bilen işleşen, yürek kesellerine düşünýän kardiologlar ýa-da kardiasiya, işte şoňa düşünýän, şol ulgamny bilýän okuyuplar ýa-da hünärler. Radiologic technology, bulan radiasiya bilen işleşen teknologlar. Ya şol teknologiýa düşünýän umman okuyuplar has öňe çykar diýip bellenýär. Eng soňkysy 7-nji bölüm. 7-nji bölüme geldik. Tamamlaýjy tapyra ýetdik. Bulam ekologiýa degişli hünärler, yani green professions hem diýilýär. Bularda öňe çykjak ene birinji wind turbine service technicians, yani şemal turbinalarynyn hyzmatyna
hizmata düşünýän uman tehnikler soňky döwürde bilýän her şey mal tribüniz hasam möhüm rol oýnaýar. Ondan elbette yankı elektrik öndürmek ýaly meseleler de çykýar. Green marketers lam has sağlıkly önümleri öndürmek we ony satmak ýaly umman ulgama değişli şul işleri alyp barýan hünärmenlere diýilýär. Biofuels processing technicians lam esasanan bio ýangyşlaryny öndürýän şol iş alyp barýan şoňa gödäwçilik edýän tehnikler. Solar energy installation managers yani gün enerjisinin gurulmagyny şol sistema düşünýän şonu alyp barýan müdürleri diýilýär. Water research specialist yani gıt su çeşmeleri bilen işleşen. Bir şeňe ýaly hakykatdan soňky döwürde içilýän su çeşmeleri azalýar. Elbette bunu tawşit bolmak, has dogry bolmak üçin şul hünärler hasam öňe çykar diýip bellenýär. Refuse and recycle material collectors bir yankı zirzibilen gaytadan işlenmeyi şoňa seredýän ya şoň bilen işleşen hünärmenlere diýilýär. Zirzibil ýanym türkçe zirzibil bolýar, orçada musur bolýar da. Hakykatdan bulam soňky döwürde hasam inserleýän yankı mowzuklaryň temalaryndan biri hasaplanýar. Musur diýip geçmeň sebebi mysal üçin Şweýçanyň mysal bereýin. Şweýça mysal üçin şu wagt ýylla 80 miňden gowrak musur satyn alýar. Şol musurlary işläp täzeden energiýa urýar ýa-da gözlerine gerekli değişli ulanlara gerekli yankı önüme öndürüp başladılar. Şoň üçin bulam gaytadan işlemek ýaly täze belki usullaryň tapylmagyna kömek edýän adamlara gerek bolar diýip bellenýär. Forest fire inspectors and prevention specialists. Bu esasanam yankı tokoy yangından öňüne alýan şolara ünsürýän hünärmenler hasam gerekli bolar diýip bellenýär. Bilýän adamlar üçin ýada salalım. Geçen ýyl Avustralyada bir şeňe diýýärler. Ullokan gatulur betdagçylyk boldy, tokoy ýanyny boldy. Näçe umap belki de näçe aýlap şonu yankı aradan aýryp bilmediler. Ýanyny doly söndürüp bilmediler. Mysal üçin näçe adam belki de yaralandy, näçe haýwan şu taýda yankı wepat bolýar. Elbette şolar ýaly näçe şolar ýaly betdagçylyklara da öňünden ýol bermez ýaly, hani bulara düşünýän, şolaň öňüne alyp biljek hünärlerem has köpeler diýip çaklanýar. Fuel cell energy ýa-ni bu benzin ýa-da neft önümleri bilen işleşen inženýerler. İnsansam nuclear power reaction operators ýa-ni ýadro güýçleri bilen olaň arasyndaky bolup geçen reaksiýalara işleýişine düşünýän operatorlar, hünärmenler öňüne çykar diýip bellenýär. Elbette bulara değişli gerekli okuyuplarım şular diýilýär, top skills. Digital marketing, yani digital marketing'e bağdarlama düşünýän okuyuplar ýa-da adamlar, hünärler. Wind turbines, şemal turbinasyna düşünýän şol sistemaň nädip işleýişini bilýän ýa-da çaklayan ýa-da şoňa görä täze usullar tapylýan adamlar ýa-da hünärler. Landfill gas collection, yani gaz ýataklaryny tapyp bilýän şolary nirde badygyny gözleýän okuyuplar ýa-da hünärler. Social media, sosial media bolýar. Bu hemme kişilerde, hemme bölmede değişik bolup durýar. Şoň üçin buňa ünsürýärler. Equipment inventory, yani enjamlar bilen işleşen enjamlara düşünýän. Solar installation, yani gün enerjisinin gurulmagyna, gün enerjisine düşünýän. Health and safety standards, yani sağlık ve howpsuzlyk standartlaryna düşünýän adamlara gerekli bolup durýar. Sebebi soňky döwürde dünýä standartlaryna görä käwr uly kompaniýalara mejburi getirilýär. Şoň üçin ýörüýte buňa düşünmek üçin elbette bir adam tutulýar. Sebebi şulara ullokan şeýle bir kitap. Onu okap düşünjek bolsaň nirde näýeli ýöremelligini size dol düşündirýän bir kitap. Onun başçykça bolsaň oturup okamaly bolýan ýörüýte. Şoň üçin adam alınýar. Microsoft Power BI, yani bu şu ulgamda, yani ekologiya ulgamında ulanýan bir programma, yani bizim Excel, Word, PowerPoint ýaly ulanýşymyz ýaly bular şol ulgamda şolar ýaly program ulanýarlar.
şonu düşünýän, şonu bilýän. Electrical diagrams and schematics ýa-ni elektrik diagramasyny we schemasyny düşünýän. E-mail marketing ýa-ni e-mailimiz bilen satışlara düşünýän ýa-da şonu edip bilýän uman okuklaryň has ýöne çykjagy aýdylýar. Uman bölümleri tamamladık. Şimdi cemleyici tapıra verdik. Yanım ayttım uman hemmesine seredende yine de o tapır üstünden şeyle geçtik. Önümüzdeki yıllarda gerekli olacak hukukların nay başları deyip ben şeyleri akbar cemleyici bir tapırı size ödürlemek isteyen. Hemmesinin uman mazmununa seredenizde yine şu gerekli olacak hukuklar olup duruyor. Birincisi döredücülük, yani creativity değil ya. Döredücülük, bir zatlar döretmek, başkalarından ütköşük bir zatlar tapmak. Şolar ýaly hukuklarına bağ olsa, misal üçün öz ornunuzu tapıp bilersiniz değil ya. Emotional akıl, yani emeli intelektin tersine bu emosyonal akıl. Adamlar bilen düşünmek, adamların yerine özünüzü koyup görmek, empatiya bilen bir mesele yani seyretmek ýaly uman semalar öz için alýan okuyuplar. Analitik pikirlenmek bilen käneşýänsiniz. Analytical and critical thinking diýil ya. Şu analitik pikirlenmek soňky döwürde hemme kişi diýen ýaly ulanýar. Uman ana siziň belki okuyuplarynız şolar ýaly badyr, şoň üçin ünslerim. Dowamly öwrenmäge taýýar bolmak we işçen gatnaşmak. Hakykatdan etmeli zatlarymyzyň biri değişime ýaly teknologiýa özgörýär, täze ösüşler ýüze çykýar. Elbetde siz hem ýygyňyzy seredip ýa-ni bäs seçleňizden galmajak bolsaňyz, siz hem käbir täze çykýan zatlary öwrenmeli bolýaňyz. Olaň ýyzyňdan ýetjek, o zaman bu zatlara açyk bolmaly bolýaňyz. Şoň üçin bu zatlara da taýinlik görmek hem elbetde işçen gatnaşmak gerekli bolýan zatlaryň biri. Höküm we karar vermek, ýa-ni judgment and decision making diýilýär. Bir mesele çözgüp tapan olsaňyz karar verip şol ýola goýmak ýaly prosesleri, ýa-ni baskanjaklary öz içine alýan bir okuyup. Şahsy aragatnaşyk okuyuplary interpersonal communication skills. Yani şahsy aragatnaşyk soňky döwürde gaty uly rol oýnaýan zatlaryň biri. Siz misal üçin gaty akylly, gaty talantly bolmagyňyz mümkin. Ýöne bir misal üçin duşda bir kompaniýaň ýa-ni HR kadrlar bölümünden gürleşen wagtyňyz, ýa-ni şolardan iş soran wagtyňyz, eger size degişli käbir ýa-ni gereksiz bellikleri edän ýagdaýynda, bu işler köp sady belki eder ýöne adamlar bilen bir hil gatnaşygy pesirek diýen ýaly bir bellikler eden wagty umman sizi işe almany diýerler. Şoň üçin bulam gerekli zatlaryň biri, misal üçin öz kemçilikleriniz bar bolsa, elbetde hemme kişide kemçilik bar. Mende de bar, şoň üçin kemçiliklerinizi bilýän bolsaňyz häzirden başlap, şoň üstüne işläp, onu hasam ösürmek ýaly misal üçin usullary ýüz tutup bilersiňiz. Liderlik hukuklar bu düşünükli liderlik elbetde hemme kişide bolanok ýöne baram bolsa belki siziň aýratymyňyz bolar. Dürlülük we medeni akyl, yani diversity and cultural intelligence diýilýär. Dürlülük we medeni akyl bärdäki maksat misal üçin dürlü pikirlere eýe bolan adamlary hormatlamak ýa-da olara gujak açmak. Elbette sizin pikiriňizde gawat gelmeýän bolmagy mümkin ýa başga medeniýetden gelen bolmagy mümkin. Elbette siz bir kompaniýada işlän wagtyňyz hemmeňiz misal üçin bir ýerden gelen gawa şeýle mutada daşary ýurtlar aýatma ýa misal üçin Amerikan amma Ýewropaly amma Hytaý amma orsamma elbette bulan ýa-ni pikirlerine, düşünjelerine hormat toýup şolar ýaly umman işler alyp barmak, şolar bilen düşünmek diýen ýaly temalary öz içine alýan okuyup. Technology skills bulan tehnologiýa düşünýän, tehnologiýadaky bolup geçen täzelikleri ýydarlayan, ýakyndan görýän, şo zatlara düşünýän okuyuplaňyz gerekli boljagy aýdylýar. Onu aýtmasam düşünükli. Iň bolmanda bir appslary, ýa-ni priложениялар göze onu getirin. Ýa-ni her hepde diýen ýaly täze versiýalary, täze görnüşleri ýüze çykýar, telolary upload etmeli bolýan, ýa-ni täzelemeli bolýan. Şoň üçin bu zatlara müdikät durýar. Bu zatlara da düşünmek elbetde gerekli bolup durýan zatdan biri.
Iň soňky üýtgemegi kabul etmek. Ýani üýtgemegi kabul etmekden maksadym embracing change diýilýär. Hakykatdan hem adam özüni aňsadan-saat üýtgüdesi gelen nokta ýöne diýişim ýaly eger bäsleşlerinden saýlanmak isleýän bolsaň, olardan hasyňa gitmek isleýän bolsaň, käbir enliklerini goýmaly bolýan, täze zatlary öwrenmeli bolýan. Şoň üçin mene buny edip bilýän adamlarym has ýa saýlanýar. Elbetde olaram has başarnykly bolýar we bolar diýip aýdylýar. Men şuňky aýtjak zatlarym şulardan ibaret. Peýdasy bolanlar diýip umyt edýän. Sowam köp esasy gerekli temalaryň birimi kadip pikir etýänler. Ve şu wagtky daşary ýurt okuýanlarymyzdan, Türkmenistanda okumaklar taýyplarymyzdan näme ol saýlasak diýip köp pikirlenýärler şu temalarda. Sowam köp taýarlanyp prezentasiýanyňyz üçin, gurung bereniňiz üçin. Sizem sag bolun. Uman ýaşlar neseredi bermeli. Ýa-ham diýişim ýaly, ýa-ham belläp geçişim ýaly. Hemmekşi IT ulgamyny iş tapar diýip pikir etmeliler. Öz günäriňiz, öz okuýuňyz haýsy ulgamlarda asyňa çykýan bolsa, şo tarapa gitmeňiz maslahat berilýär. Belki siz şol ulgamda hasam başarnykly bolmaňyz mümkin. Hemmekşi ýani IT ulgamyna gitýän menem gideýin düşünjesi bilen hereket etmek dogry däl. Şoň üçin ýa-ham diýişim ýaly adamlar bilen işleşýän kärlerem, ýani adamlar bilen saglygyna seretýän kärlerem, umumyň ýa-da ýani ekologiýa değişli kärlerem öňe çykmaly diýip çaklanýar. Şoň üçin hemmekşi öz taýynyny şu wagtdan görüp öz ornuny tapyp biler diýip pikir edýän. Dogry aýtjaňyz, özüňiziň näme okuýuňyzyň badagyny anyklap, şoňa göre owur saýlap bermeli diýip pikir etýänler mene. Evet. Ýaşlaryň soraglary barmy ýa-da soraglary barmy? Şular ýa sorawa da prezentasiýany soň paýlaşarsyňyzmy diýip sorapdyrlar. Uradan elbetde. Serdar aga burada bizim şu YouTube kanalynyň aşagynda linkini goýarys. Paýlaşarys. Bugün software engineering has goýuşjak uğurlaryň biridi. O Serdar aga başynda da aýdyp geçdim. Başda iň möhüm talap edilen ýerleriň biri, ýani AI, ýani emeli amal we ondan soň cloud sistemlary, ýani IT. Ondan başga üç soru yok. Nesip bolsa sorular baglansa tezirde ýazyp bilersiňiz. Bundan başga da haýsy sistemalarda gyzyklanýan bolsaňyz tezirlerde ýazyp bilersiňiz. Biz şu sorularyň üstünde işläp geljekde ýene şular ýaly temalarda seminar berip bilersiz. Serdar aga gatnaşygyňyz üçin köp sag bolun. Bolýar, sizem sag bolun çağırýanyňyz üçin. O nesip bolsa, ýani eger muştoklaryňyz haýsy temalaryň üstünde işläliň, ýani pikirlere, ýani ýa-da maglumatlara garaşýan bolsalar elbetde şoňa görä taýynyp görüp elbetde soňky ýani söhbetdeşiklerimden gurnap biler. Onuň üçin menem size emmeňizde üstünlük edýän. Belki sizem bir gün Coursera ýaly, Udemy ýaly elbetde belli bir platforma gelersiňiz. Onuň üçin wagt gerek, sabır gerek. İşçiň gatnaşmaly dowam etmeli, paýlaşmany bilmeli. Onuň üçin işimiňizde üstünlük arzu edýän. Hemmeňize köp sag bolsun aýdýan. Olaram, sag bolun. Nesip bolsa görüşýänçä, kinnikki gepleşikler